halk arasında bir näçe wagtdan mäl riwayat bolup gelýän Sultan Hüseyin Baýkyra diýen destan hem maraly hakynda bir riwayat aýdylyp gelipdir. Emma bularnyň içinde ýanky biziň halifalaryň aýtmagyna göre Baýkyra diýen Sultan Hüseyin'in kakası ýanky Baýkyra diýen adam özi hem padşa bolup bir güýçli hem öňden görji bir alim adam bolupdyr. Bir gece taht üstüne yatıp düýüş gördü. Şol düýüşinde işaret boldy. Ey Baýkyra, senden ýanky bir perzent boljakdyr. Ol perzent orun tutar, şah bolar. Öz ornuna şah bolmak üçin eger perzent galdyrjak bolsaň, geljek 10 ýylyň dowamında bir gurukly ýyldız dogjakdyr. Şo gurukly ýyldyzy görüp öz mähremine ýakynlyk etmeseň, beýleki bolan perzentler olar ýönekey bolar. Emma şo wagt galan perzent teň orun tutar perzentlik bolup biler diýipdir. Şu halatdan soň ol gurukly ýyldyzy görmek üçin bir garaguly minara ýasap berip, ol minara beýikliginde çykaryp şo gurukly ýyldyzy görmek üçin saklap goýupdyr. Ýöne ýanky wagt geçmek bilen ýanky bir ýyl şo gurukly ýyldyz doganda padşaga hem iki padşaga habar berip bilmedi. Bir çopana da habar berdi. Çünki o çopanyň goýunyny bölen üçin ol soraw salyp goýbermänди urka bysyrny. Çopana habar beren soň çopan muny goýberdi, öz mähremine ýakynlyk etdi. Derwede açmady. Derwede van ýanky padşany bir wagt öldürmek üçin geldiňmi? Emma men goýberip bilmen diýende maňa da gurukly ýyldyzy görenni aýtdy. Emma o halatda derwede çem açyp öz öýüne tarap gaýtdy. Üçüncü padşaga habar berdi. Padşa da öýüne bardy. Emma garagulym özü hem menem boş galmaýyn diýip ýemmardy. Şeýlelikde dördüsinden perzent galdy. Bir günde dünýäge indiler. Emma padşaga, Baýkyraga ikinji bir düýüşinde işaret boldy. Ey Baýkyra, senden bir özüňden däldir perzent, üç adamdan perzent özüňden başga galandyr diýdi. Emma ogluňa sargararsyň, haçanda ol perzentleri öz ýanyna çekip şalygy sürmese, oňa asudalyk padşalyk sürdürmez diýip işaret boldy. Şol düýüşden soň padşa öz oğluna hemme wesiýetlerini aýtdy, hemme boljak çärelerini, geljekde özüniň halk içinden üç adamy tapyp aljakdygyny aýtdy. Olaryň biri Gyýdyr adyna Gülpan diýerler, ony hem özüne aýal edip almalydygyny aýtdy. Hemmesinden güýçlem birinji çopanyň ogly Gülpan boljakdygyny aýtdy. Şu halatda wagty qadasy etip bir gün Baýkyra dünýeden geçdi. Emma şah ogly bolan üçin muny paşalyga götürdiler. Ýaşem bolsa işi garry wedirlerden aşaklyk bile alyp bargynyň, bolmasa saňa hedil bermez diýen kakasynyň eden wesiýetlerini Sultan Hüseyin ýatdan çykarman, men halk welayatlaryma belet boljak diýip bir ýönekey adamyň sypatyna girip halk içine aýlanyp, ýanky özü bile dünýä ýynen ýaralaryny tapmak üçin her bir çäreler aktardy. Ahyrynda Edilet diýen ýanky iň soňky garagulyň ogluny özüne tapyp wedir edindi. Edilet'e de basırları bir şaharet etti. Ey Edilet, sen de bana baş verir oldun. Yönü senden başka yine bir oğlan, bir kıyız olmalı. Onu nerede taparız? Eğer halk içinden sen ona könek etmesen olmaz diyende, bunlar indi ikatlı olup halk için aylanıp başladı. Bunların göğüllerine alayak ruhsatını cevap vermese sorularına, onda bundan alim perzent bolup bilmez deyip, bunlar beyle geçiverirdi. Ahırında halk içinde tapman gel çöllerde bolmasın deyip çöle çıktılar Edilet bile Sultan Hüseyin. Görseler bir yaş yigit oğlan özleri denemi koyunmak beripdir. Koyunmakan 9'un 3'ü yetiyem deydi salamlaşıktan soň. Ari 9'un 3'ü yetiye hutma hut ser ve serrektir deyip sakınıp durmakta cevap berip bir koyununu bakıverdi. Edilet'e pısırdav aytdy Sultan Hüseyin Baýkyra. Şu näme diýeni düşündün mü? Yok. 9 aýky bakanyň 3 aýky kışyna ýetýän diýip soradym moly. Saklanman jogap berdi. Şu bir alim sypat gelşini ýene bir sorawdan geçireli. Sen ýöne setin çykarma diýdi de. Atdan düşüp pan koyun çapan bärik geldi. Koyun çapana tarap atyny idekläp ýöredi. Sultan Hüseyin gelip koyun çapan Sultan Hüseyin bilen salamlaşyp elini aýyrdy da Sultan Hüseyin ädiginiň gonjuna sokulgy duran gamçysyny soğrağa da çopanyň başyndaky şırdagyny aýryp deregine gamçyň sakpy bilen kakdy.
Sesini çıkarmadan. Emma çopanın dilini çıkardı. Hava. Men näme diýän? Ey edilet diýdi. Onda edilet aýtdy, men bilemok. Sen gamçyň tapy bile on kelletine kakyan ol dilini çıkarýar. Bilmeseň diýdi, başyňa bela näden ger diýip kaktym oly iki barmak dilden ger diýip bir dilini çıkaryp dur. Adyň näme diýdi oly? Adyma Miral diýerler diýdi. Onda bir padşanyň tarapyndan gelen ýasagullar sen ertip padşanyň bargahyna bargyl diýip muny çagyryp köşke çagyryp gaýtdylar. Şo taýda ertir çarkyl çopan taýagy süýräp köşke gelende gel Miraly diýip muny beýleki garry wedirlerden ileri geçirip sag gaptalynda oturup mundan padşalyk barada maslahat sorap işi oturanyň bar goýunyň bakyber diýip ýene ugradyp goýberýär. Garry wedirler aýtdy: "Ey sultanym, sen bir aklyňdan adaşdyňmy? Bu çöl gedip ýören bir çarkyl çopany bizi baskyladyp ondan sowal sorýar. Bu näsirdir? Onuň alymlygy beýik, sizden akly köp. Onuň üçin ony sizden ileri geçirýän" diýdi. Onda bir çopança da yok mu? Onda aklını varlak görəyin şol çopan bile. Geli bir çopança bolmasa padşahı alem. Onda birin bolmadığımızdır. Şah köşkünde vedir bolup deyip, vedirler davaga girende çın bile yalanın arası näçe güllük yol. Şona aýdyp berin diýdi. Onda bir de wagt ber padşaham diýdi. Size bar 4 gün wagtdyr diýip 4 gün muňa möhlet berdi. Bular öýlerine gelip kitap açyp ana çyn vilayetan Xitay yalan şäherini girdek diýip bular şu iki aralygy kitapda gözläp hiç yerden tapman ahir bular çaklama gurdy. Biri 4 gün diýdi, biri 10 gün diýdi, biri 3 gün diýdi. Şo taýda ey oturuň bir topar muddalar integen bilen yok diýdi. Şu göwüniňizi yetmeýän Mirala çarkyl çopana size goýşym şu sowaly işikden gelende goýaýyn. Eger sakyna aýsa da gözüňiziň öňünde darasaýyn diýdi. Şu halatda çarkyl çopana bir ýasagul berdi. Novay tayağı süýräp "Assalamu alaykum" diýip Sultan Suyun Baýkaranyň mejlisine girdi. Görse jem bolan wedirler ortasynda Sultan Suyun Baýkara başy täşli oturupdyr. "Gel Miraly, wa alaykum assalam. Muddalaryň söhbetinden köňüller endipdir" diýdi. Muddalar diýip hiç da düşünmeýän goýadyjy galmagalçy ýanyň ýaralaryny aýtdy. "Gel Miraly, muddalaryň söhbetinden köňüller endipdir" diýdi. "Ýagşylaryň söhbetinde işi emir düýpdir" diýip köwşiki tarapa sürdi de lapır şo taýda oturuverdi. "Ey Miraly, seniň ornuň ol däl. Bir şert aýtdy meniň ýanyma geç geldiğinde leppey diýip Sultan Alişir Nowaý ýerinden turdy. Çyn bile ýalanyň arasy näçe güllük ýol şonu aýtdy meniň ýanyma sag gapdalma geç geldiğinde baş barmagyny ýatyryp 4 barmagyny galdyrdy da geçiverdi. Beýleki wedirler aýtdy, "Biýa 4 güllük diýdi o. Onda meniňki 40 güllük diýip dawa edýän aýtdy, her gaýdy onu ýörýär. Onuň 40 güllük diýip aýtdy" diýip ýene biler galmagaly girjek. Emma Sultan Suyun Baýkara aýtdy, "Oturuň bir topar muddalar. Yalan diýenim şäher bolarmy? Ana çyn bile ýalanyň arasy. Gözüň bile görseň çyn, gulaň bile eşden yalan. Arasy 4 barmak. Şunu bilmän 4 gün kitap açyp oturýarsyňyz. Ondan niçik meniň bilen aklyňyz deň boldy" diýip baş wedir edip Alişir Nowaýyny ýanyna aldy. Indi Nowaýa da bir sözüni goýdy. "Indi men kakamyň şysyrlary ýadyp gitdi. Ey Alişir Nowaý, indi bir gyýyz" diýdi. "Bu gyýyzy özüme mährem edip alarmen. Meni niçik tapar? Halk içinden bir ejid maşgala akylyny barlamak üçin la kassaň beýim gelşikdir. Eger her ýeten gyýyzyň kellesine gamçyň sapy bile berip berseň hem olan boljak däl, bir adalat iş däl. Bir ejid maşgalany tapmak kyn. Men nähil söz bilen, nähil çäre ders diýende Alişir Nowaý bir oýlanyp bir şert söz tapdy. "Meni günäkär hökmüne salyňda hawa boynuma qıltanap salıp biriňem jellat sypatyna girip ata çykyp iýdiň. Edledem jellat sypatynda bolup meniň arkama qıltyrak urup geçdim" diýdi. "Nirde gyýyr gelin bolsa olarynyň ortasyndan tartyň. Kim näçin agyýymy näçin urýaňyz? Padşa agyr jeda beripdir" diýene bu aýdylan edýär. "Näme iş bolsak şonu bitirýär. Şonuň üçin urýas diýip urun. Eňe şoňa gaýtargy beren gyýyr bolsa akyldardyr" diýdi. Şonuň üçin Nowaýy nice wagt urup geçdiler boly. Toba stopurla padşa aýdylan edip beren adamyň urdurup berişini gör diýip galýarlar. Ahir Gülpanyň üstünden mardy. Bir aýal nan ýapyp dur, onuň hamirini ýasap berip dur tandyr ýanynda bir gyýyz.
Anrıyanda bir çagarrağı ışıqraq bir öy durupdur. Bilingam qattalından qurup geçiverdiler ol qıyızdır bilmän. Ha biçara ağır ceza buğurupdurlar. Näme günahı var ka deyip qıyırdı oli. Onda edile de aytdı. Ey qıyız, bir näme diysek şonu bitiriye. Aydılanı eden için aydan işini bitiriye. Şonun için bunu vuruyas deyip vuruverdi oli. Şo tayda qıyız aytdı doğru diýäňiz. Etmeli işin öz öňden bileýinçe vurun şonu diýdi. Aydı bettirecek bolsaň özüň turaýsyň bolmaýamy. Adam orada öz etmeli işin bilmezmi özünden? Haňa jeraat hak bolupdyr diýenne, hay saklan da saklan, ýene bir söz gatyp meniň akylyny barlaly diýdi. Qıyız, bu günahkar bidinki, sen meniň bile işiň bolmasyn, ýöne aňryňyzdaky öýüň tüýnü gysyrrak gurulan eken diýdi. Tüýnü gysyrgan bolsa içiniň tüsses dogry çykýandyr. Sizem günahkaryňy taýaklap geçiberiň diýdi. Mundan başga gülpan bolmaz. Sultanım çağırdı alay deydi. Onun hamının akılda sakınman birin soğallarımıza cevap verdi deydi. Şotaydı iyide kaydı. Sultan çün Gülpam'a söyleydi. Habarçı baranda ey ece deydi Gülpam. Öz bahami padişah bana söyleydik gelen olsa öz bahami özüm kesecek. Koy padişah menin kalınma 10 san oğlak getirsin, 20 san işek getirsin, 30 san arslan getirsin, 40 san böğrü getirsin, 50 san ayrı getirsin, 60 6 70 nokta getirsin deyip iyi verdi oğlu. Ay garrı öderler aydı bu padişahlıkta bir näme salgıttır. Bunu derrev edip iyi verir deyip durka üstünden novayı mıralı gelaydı. Onun yere gidecek sultanın yankı alacak kıyızının kalınına kirip barayaz. Dolan ýyzda diýdi. Ola adamzat ýaşyny hasaplattır. Munam bir işiňden şatyrda türläweldiň onsaňa diýdi. Biziň hemmämiziň akylymyz niçikdi diýdi da. Diýip aýdypdyr diýip ýyzyny dolap herne üstünden yankı alışyrna waý ýetip dolaydy. Şeýlelikde bir näçe şertler goýsa da hemme şertlerinden ýene 3 şert goýýar. Onun hem üstün bolup ahir yankı Alışır ya Novayi'nin kömegi bilen Gülpami Sultan Hüseyin baykara özüne mehrem edin, ayal edin alya. Emma ayal bolsa da bunlar indi dördüsü cem olup dört bolup şalık sürdüler. Giycelerine ertirki etmeli işleri her ne kanunları Gülpam bir gözden geçirirdi. Gülpam razı olmasa hemme kanunları Gülpam razılığına karaşardılar. Emma şeylilikte bir gün nazilin Gülpam'ın başı ölüm yastığa yetti. Şu halatta Sultan Hüseyin baykara alcılamak peyda olup öz soruyan vilayetindeki yurtlarının hükümdarlarına haber etti. Öz vilayetindeki bar olan tebipleri köşke taraf uğradın. Şu tayda en çeme tebipler cemlenip gelip Gülpam'ın derdine çare tapmadılar. En sonunda sultana tebipler halifaları gelip şu yastıktan kalman belki senin ayağın Gülpam ölse gerek deyip haber verirlerinde sultan ağır o yakama batıp ey Mırali sen min kam günümde göğün açıcı dosyarımsın. El-Guş tarları al av yaraqları tutulur da avı şikala çıkalı. Gel bir Gülpam'ın keseldiği yattan çıksın deydi. Şu tayda 3. gözir edilede aytti, sen köşkte kalgıl deydi. Biz avı şikara gidenimden son idimde ayalım Gülpam ölaysa, öldü deyip şım haber yetiraysan edilet kelleğalarını deydi. Ölünü aytmağaysan onda köşkte kim bile kararını yeke sen öldür koyman deydi. Eğer köprak koyup porsu daydana iyili bilenim zulüm eder neydi. Padişahın aydanı yok desin, şopilla öldürecek. Bol ya padişahın neydi, aydısını yani eder neydi. El-Guş tağları alıp atlarını minip şot ayda Nova'yı bilen Sultan Hüseyin ağaç kara çıktılar. Bunlar önünden çıkan kulon keyiklerini ağlap, öz keyip tapalarını çekip El-Guşlar kakıp aldı, tağları yetip aldı, atlar böküp aldı, ok yayları bile atıp aldı. Ağulan keyipin sapası bilen Gülpam'ın keseldiği yattan çıkıp mendil yol geçtiler. Ol keyin önünden mol bıktık sal, ol tadini koğdur. Şeyli kızgılarına ağulen mendil yol geçtiler. Ahırında bir çopanın göçüp giden bir çağışan, mert anasının üstünde bir çulvanın üstünde barallarında mırala etti, ey dostum sultan, şu tayda bir urun keyiklerimizden şişkilam edip aram dincimi de alaymalı yereken diyende dostunun sözünü rast görüp
sotayda düşmekçi oldular. Peslere atlar duşaklap koyuverip, sen bir şiş kebap tayyarlık mıralı deyip, Sultan Hüseyin Baykara yadanadan sol çalsan mertananın kölögesinde kıyşarıp uka etti. Mıralam ocar odun yakıp ocar odunun yalını sönünden son naydasının ucuna uğran keyiklerinin etinden şiş kebap edip şiş kebap tayyarlap başladı. Şavağıt bir bayırın depesinde bili kendir kuşak, egin dollu, başı silikmeli, ayağı çokoylu, el tayaklı, bir piyada çopan sıpatlı Mırali'ni görüp tayak balıyor. Mırali baktı da şu bir çöl gelip veren çopandır. İndiki düşecek yerimi salgalayın şundan deyip şiş kebabı beylesine ağdarıp barza iyizde kalan gözür edilet çopan sıpatlı bolup bunların iyizinden tepenekeni. Yer edilet ne hızmatlıydı. Onda edilet aitti Gülpam vefat etti deydi. İş bolmanekeni. Eğer senin gelip haber verenini bilaysa şa tohumun tüküren çakır. Bar bizden önde sen bargaha özün yazdığını berdiydi. Men ona bir söy bilen özüne ayttırmasam onun vadası var. Menin yanında Gülpam ayalımın adını tutanın dilini keserim diyen. Eğer men hem aytsam menin dilimi keser olduydu. Yönü men ona özüne ayttığın sen yerin pesti bile köşke taraf yazdığını berdiyitten bana uğradıp Novai odun başına gelse eyyam Sultan Hüseyin düşünde düş görüp düşünde yankı Gülpam öldü. Tiskinip göz açtı. Görse odun başında Mırali şiş kebap bile tümüskeni oturuptur. Mıra pestlikte atlar otlap yürüptür. Mıral düşünde Gülpam öldü. Deydi oğlu be. Bunun ne edip Gülpam ölünni Aydar kan deyip odun başından turup Sultan'a taraf yürüdü oğlu. Bunun bağıtına bir şemal gelip yankı çakıcın gülünü toldurup yere kasırdı. Mıral aydı şunu misal etsem akıllı adam öde ayalının ölünü düşünürler deyip tolup kaçan gülü sınırının arasına kıstırıp barıp da erbet düş görüp tirziğine kalan Sultan Hüseyin Baykara kâ gözünü açıp kâ gözünü yumup bir noktada sin edip Gülpam arada fikirlenip durka alış yerine o ayağına bardı da ey dostum Sultan şu gül şu ornundan solup kaçtı şunu yerine otursak bolur mu kaddiyle manada Gülpam'ın ölünü şu söz bilen beyan edip dostuna karab bir söz deydi Sultan Hüseyin Baykara da bir söz deydi. Açtım sayısını soldum nese bularım. Servan açtım gülü soldu bu gülü nese bular. Serbeden tabut yasa gülden köpen nese bular. Gül bir kibir nezik zattırım. Gülbür kibir nezik zattır yetmese neylese bular. Kim kadan köpen yasa gül suni tepse bular. Ayvetmenin şahım menin, ayvetmenin şahım menin derdim altti demedemnin. Devranım gitti cahandan paşayım neylese bular. Sen kamları sene dinceleyin dost oy sana. Onun gülü dedi sene bundan iyice kaysa bular. Yürüyüp yolları açtık. Yürüyüp yolları açtık. Gelip bu menzilde düştük. Gülülerini sizden eştik. Sultanım neylese bular. Her iş gelteyiş bu terem, her iş gelteyiş bu senem. Geldi kevme bu yere,
Sultan Hüseyin hem Baykaram'ından iza kaytmak gerek. Marali neyle cani ne diliş bu dünyanın. Koldan aldırdım gül pamı tur kaysa bular. Dosyar min gamhor min ay. Ondan gönül dedi seni ey, ondan gönül dedi seni ey. Mannan iza kaysa bular. Sotayda ey Mırali Gülpam öldü diysene dedi. Öldü sizin padişahın ikinci gerek sizden eşittik dedi. Ol şiş kebabın tayyar oldu mu dedi. Ol yanık gider yar dedi. Getir dedi. Şiş kebabı önüne kese koydu naydalı şiş kebabı. Sotayda meşkteki meylerden kuy kamları ayrıldı diyende iki tane kese Mırali mey salıp dostunun koluna bir keseni verip ey dostum, kâden bär tutkulmanı ağdı çık tagamını bilye, burnum iyisini bilye, gözüm görüp kanıya, gel kulağımın göğünü kalmasın deyip çakıştırdı oluyor. Bidatları bilen sultanın göğünü açılmadı. Emma Mırali her türlü sözler tapıp sultanın göğünü açmakçı oldu. Gülpam'ın dünyada yoktu yadına gelip sultanın göğünü açılmazdan kaytip gözünden kızgın yaş döküp başladı. Sultanın gözünden kızgın yaş gelyenini bilen Ali Şirnavay şıtayda dostunun göğünü ey dostum kami megil ençeme peridatlar bir pandan geçendir deyip dostuna ırat yine bu sözüydü. Ay sultanım dinlesedim, padişahım dinledim, gelirlerin eşli gitti, Yugoslavyanın uşağlar paşalar öldü. Erler bungalar hengam, erler bungalar hengam, yalancıdır köyüne cahan, zalavan değilmin pelvan Rüstem zalildi. Hayır 24 peygamber, 124 peygamber, hakka hizmet kıldı senin, alıcılığında kanları sadını çaldı. Neyledi bilimli alimi, neyledi alımlı alimi, öldürdü bu Eflatuni, neyledi Hedret Lukman'ı tedipler eldi. Nece koç yiğitlerim, nece koç yiğitler karına kulak bedevatlar, yer dönmeyecek peridatlar, yaşlar geçti. Navai pidayile canim, navai pidayile canim, ne deliş bu dünyanı, koldan aldırdın Gülpan'ı perida döndü. Vah yavrum. Azadılar öldürdüm, paşanın değil.
şotayda oli. Ha dedi. Ey dostum, bu tayda oturanımızdan bize bir netice yoktur. Biz indi ağır hatırata battık, emma gül dünyada yok bolsa, bizim yaşar oturasımız işi yoktur. Nämede olsa, nazirin gülpamı yeteldi. Bu hasretli dostlar ikisi de şiş kebap, meykete, yarak esvap, hemmesi kaldı, at minip, ikisi de üzümünü çakıştırıp bargaha geldiler. Bargaha geldiler. Emma sultanın ayağını vəsiyet edip vefat eden ekeni. Hasan Sultan beyvandan ya halk içinden gelende hizmetkarlarına ananman. Men onu önünden çıkıp karşılardım. Bugün önümden gülpan çıkmadılar deyse göğünü menden kalar. Onun için göğünü menden kalmadı yalık anırdan gelende benim ölüllüğümü bilir yalı. Bari kara giyinip kan yığılap durun. Hem de benim meydimi eltip köşün orta arasında yatırıp koyun diyen ekeni. Ölüllüğünü bilik gelse de önkü çıkayan yerinden önünden gülpan çıkayacak yal bolup dur. Beyle hizmetkarlar çıkıp atçılığını tuttular. Ama Sultan Sey'in işine nazar salsa, köş işine nazar salsa, bar adam kara giyinip kan yığılap duruptur. İzinde alış yerine vay, şotayda izine mıralini tirkep, yankı yoldan ödüne koyulan, köş işine doğrulanan bir yol koyulup, iki kaptalı mereke, şu yoldan yürep, köşün içine dökük giyirdi oğlu nadirin gülpan, göğe diri adam derlep yatıptır. Allah'a varıp gülpanın üstüne ödünü okladı oğlu, can cesetten çıkıptır. Emma nadirin gülpan göğe diri adam dek, köşk içine yalkın verip yatıptır. Şotayda gülpanın kellesini dizinin üstüne koydu da, ey gülpan, seni alan acal gözüme bir görüntüde leşker tartıp bir savaş etsemdim deyip şotayda. Sultan Sey'in baykara pelekten pırak deyip bir söyledi. Çarkı betmeğinin elinden eylerim men dadı. Bu pelektin hasretinden eylerim men dadı. Çünkü kaldan beni gamın kimni sadı. Nice yıl kıyasın alığı boldu bir dünyada hey. Cennetin bursundaki tuğumunu yaptın bade. Demedim mi ben sana ama benim cennadı hey. Parkat eyyaminde daim hiç kimden apırmasın. Parkat eyyaminde daim hiç kimden apırmasın. Bu pelektin hadredini hiç kimden sormasın. Ay merdeğer tokmeken son, merdeğer tokmeken son bir mahalhalan urmasın. Tilveterin cesedin çaksın ki gözüm görmesin. Tabıdan tirdan yasan yetirinin karladı. Yarha kahve pelevazlarla saldı canıma. Ne diyeyim kahve pelevazlarla saldı canıma. Yarsın min neyleyinin bir taktı tecim malıma.
Keşke görsem leşker tartıp, eğer görsem leşker tartıp uruş ederdim acanlı. Bir mahal aldım kolumdan nadıl İdil Pamay, köpenin tıydan biçin yetkirinin hayyadı. Geldiğimdi daşta geldim Ahmet arası, karakonuna karnadır bantanın geredi. Bay fakire dengdrol bolmada canının parası, ömü düzgün sana bozgun ahiri binade. Gelse yazal metli yazal meyli içmek bilen, bir duranına çare yollayıp taylap göçmek bilen. Oğluydu dostu yardan saylanıp geçmek bilen, bu acalına çare yoktur günde yüzünün dade. Hapasıydı gözüne daşırmadın sultan düğün. Hapasıydı gözüne daşırmadın sultan düğün. Aktırıp gözden yaşını yürümedin sultan düğün. Ay yar bilenmer kabrine çin girmedin sultan düğün. Ülke teslim kıldı can vermedin sultan düğün. Ta kıyamet varsa kalardı senin adı hey. Acalına ömü düzgün sana bozgun ahiri binade. Köpenin tizden biçin yetkirin hayyadı heydiydi. Derev biçi ustalar gelip bunun köpenini biçtiler. Tabıdın tizden yatan yetirin harradı heydiydi. Ağaçlı ustalar derhal tabıt cemlep. Özü hem 4 adamlık hırat çetinde kaburgadırdı. Kimsi Gülpam ayalının izinden şu dördüğümüzün haysı da birimiz ölsek onda şunun kaptanına koymalıdır dedi. Eltip nadalin Gülpam'i ulu matam tutup eltip önüne tayyarlanan kuğura depin ettiler. Şotayda Gülpam'ın kuğurunun üstüne önünü okladı Sultan Hüseyin. Ey yer dedi, beyle akıldar nadalin Gülpam'i önüne döndürmeniz niçik rova verdin deyip üstüne önünü oklandı. Bir koltuğunda edilir, bir koltuğunda mırali köşkalp kayıttılar Sultan Hüseyin Baykarani. Şotayda Sultan Hüseyin Gülpam'ın oturuyan otağına vurup girdi, görse onun yeri kuvarıp durup durur. Gülpam'i hem işelik çayına yanı tavşırık kaydan ekenek deyip Gülpam'ın oturuyan otağında durup Gülpam'i yad edip yine Şotayda Sultan Hüseyin bir dedi. Yeterdim alemden, yeterdim alemden, o seven yarım, ala verdi Gülpam'dan ayrıldım. Yarımı aldı
yarımı aldırıp kaldım men dünyada kömür dergeni bine hayrandan ayrıldım. Abilerimin çediri, dillerin çediri, yılların şemsat, nenenin çekermen, dağıt bilen miydim? Kara gölü kalamayın, kara gölü kalamayın, kaşlı perinayat, anagıdı hoş kızlardan ayrıldım. Yarhav, yadıma gelip gelen yerlerim, sabreyle sen pelet vermeden kanavrayım. Karaveli kalamin, karaveli kalamin, kaşlı ayrım, alaverdi akıl dardan ayrıldım. Ay zalperanın eğrin mayı sargarı solup durur. Zalperan değirmeyin, sargarı solup durur. Günde yürümü girdi ben günde yürümü ölüp neyan. Tayımdan ayrılıp yalnız kalıp men, tayımdan taşıp yalnız kalıp men, alıverdi hoş iftardan ayrıldım. Havene havne hay. Menaşun hey nalim, menaşun hey nalim, yardan ayrıldım. Menaşun hey nalim, yardan ayrıldım. Ağlıkede bonmayradan ayrıldım. Şotayda Sultan'ın hasretli sözlerini aydıp, padişahlık bilen hem kaydıp benim özünün hüvveti olmadı. Ama rivayette aydıptırlar padişahlığı da Alişir Nevai yürüttü. Bir nesi vatlar. Ama Gülpan'dan kalıp, ondan sonra Gülpan'ın kuburunun üstüne uluk binalar saldırdıp, köplenç vaktini şu Gülpan kuburun üstüne salınan binaların içinde, gümmeller içinde ömrünü ötkürdü diye uzak kalmazdan Sultan'ın Baykara da vefat etti. Bunun cesedini yuup ardıp ençime yaralları bilen cemlenip bunun uğruna matem kurup bunu hem Gülpan'a kolay eltip depin ettiler. Ama Alişir Nevai bana da nöbet geldi, vefat nöbeti gelende barça vilayet ehlisi değil, bunun padişahlığı hem şahirliği hem büyük akıldarlığı bunun her yerin her taraflarına yayranı için bunun ağır hasta halini eşten adamını görmek hem hal yağdayını bilmek için yerin her taraflarından geldiler. Ama ahırında cem olan tebiplerin içinde bir güçlü tebip bundan kan almakçı olanda Alişir Nevai özüne kan almak kadağın etti. Hem de özüne indi. Her bir emin edilmediğini diledi koydu. Çünkü bana emesiniz olmaz, men de bir yola düşen adam. İndiden beylemenin vesiyetini dinleyin deyip, şol gece dan atayınca
Alişir Navai özünün yararlarına gurrun verip çıktı. Emma ertesi Alişir Navai hem can teklif etti. Manı cahillemek için yerin her damarlarından şairler, begiller, alimler, şahirler cem olup üstüler. Rovayette ayrıptırlar. Hırat şehrinin bütün bir neçe kilometre tövre bilen halktan doldu. Yüreği adam bulmadı. Ona yüreği adamın yana yer yok, yol yok. Onun için ulu begler mını meydi bilen hoşlaşmak için gelende adamların el üstünde uzun tahtalar koyulup şu tahtalar üstünde aylanıp yören carçılar bolup durur. Her kaysına biri birinin nehiri novayin caylamak barada gurrun eden carçılar bolup durur. Hemme adam Novayı'nın meyitli tabutundan tutmana ardı ediptir. Şu şaların buğruğu bilen Mırali'nin meyitli tabutu adamlar el üstünde aylanıp geliptir. Sonra olsa evliya barayınca bunlarını cahilemalı yerine barayınca da halayıklar adamlar cemu bolup şunun tabutundan tutmak maksat edinip dururlar. Onun için carçılardan evliya taraf meyitli tabutu uğradın diyende şuna taraf öğürülüp adamların el üstünden yüzüp Mırali'nin baş ucu Sultan Hüseyin Baykara'nın kulağına taraf doğrulandı diye. Şu tayda adamlar gözünden pese düşüp özüne tayyarlının zaya Alişir Navai'nin hem depil ettiler. Ama biraz vakit geçenden sonra bunun izinde galan edilet dördüncü vezir, üçüncü vezir edilet galıp bir nece vakit şalığı sürüp bir de ahir vakti kadası yetip bunların yollarını tutup bir de dünyadan geçti ama bir dördüncü dostlarına eltip öz yallarına kolay eltip depin ettiler. Ana bu akıldarlar öz zamanlarında halk behfitleri için işler aktarıp dünyadan